Men adym Murat. Yıllar boyu erwedi işler bilen meşgul bolup ketdim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämedigininden habarsyz geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömüdiň töweregini näkpişikleriň, agaçlaryň hakyny ýerlenmadyr. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakyny ýen adamlaryň men galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýasyna başlanyndan geçiren wakalarymdan soň ähli zady ütgedi. Ähli zady gurşaýan şol rahmet gapy ahyr men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky gul haklaryndan halas bolmagy, eden etmişlemden aklanmagy, anha şo günden ýüregime dugdum. Indi tanayan adamlaryň ählisiniň menden arary bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe! Üstümde hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahlarımdan, hakkını helal et. Hakkını helal et. Hakkını helal et. Ben tövbe ettim günahımdan, hakkını helal et. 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 Tarik dövüş, bakkal aşar. Nämedol? Harun. Harun, Urpınar. Ben günah deryasından Başka kim? küçük düşle Başka. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Murat, näme işleýän oglum? Boynumda hakkı alan adamlar ýatlajak bolýan ece. Bu ýerdäki adam atlar gaty kän eken oglum. Şeýle bir köp bolýan. Haýsy birinden başlajagymy bilemok. Neteden bolsaň esasat şodur balam. Allah sana haýsy ýoldan ýöremelligini görkezler. Hani namaz wagtyny geçiräýmeli oglum.
Allah can, bana yol görköz. Başlamagy ejade ber. Amin. Sen kim boldun? Yok! Yok! Karas! Gitme! Karas diýen gitme! Murat dayı, men bärde hiç yere gidemok. Şu gün melegejeň seni çörek dükkanına gider. Son gidip mektebe adyň ýazdyrarsyň bolýarmy? Bolýa. Yer bolýa. Inni orada git de ýat, bar. O kimkä? Nerede gawatlaşdyk kaq? Nerede? Muradinim, Aýdy ber ağam. aladaly urnaýanly. Bilmän bir ýanyslyk goýberäýdikmi ýa? Şeýle bolan ýalagam. Aýdýanyň näme Murad, meňe habarym ýok. Häzir şu hatamy düzeltmekçi bolýar. Onuň aýagşyla bolyn biz näme diýäliňizdik kaq, mene bilýän nälir? Goý hakykatdanam bilen ok diýeli. Şonda näme dersin? Men näme bileýin Murad? Bilmeýän hataňy nädip düzeltjek? Näme üçin beýle gaharlanýaňsa? Ýalňyş şeýle bitiň diýen okmy? Ýokla Ibrahim ağa, düşünmediň. Ýalňyň şişeden sen näle men öýdüm. Nähili ýalňyň şiş etdim kem? Ýaşy gitdi öde. Näme ýalňyşlyk göýbereni biler ýaly. Onu tanamasam näme? Murat dayı, men geldim. Mektebe gitjekdi bir ýerde durup bilen okat begeniye. Usta dayı, çörekler nähilmiş ýa? İlk wada gapagyny açmaly. Soňam çörekleri peje halaýmaly. Oğlum, sana bir zat aýtjak. Näme? Beşenne bolsa çykarýar. Hanteni öýe zadyň aýt. Efe, Näme dol ilata hyzmat ediş müdürlügi polisiýa bölümine başgadan ýere gerek bolsa Efe'niň bizde ýaşaýanlygyny habar bermegimiz gerek. Ýoksa mektebe ne etip ýazdyrjak? Bir alazyny taparna. O diýen alasyň wagtlaýynça bolar. Eje. Men ýaly öňkü tüýkesme ogra çağı nanarlar öýtýäňmi? Öň ogry bolanyňy gizläp bilmejekdigmi üçin Barda eder. Daşkynrak garnyşymyz diýer. Hosarlar daşary ýurtda diýer. hemmeler ağlap çykjak oglum bolmaz. Näme etmeli bolsa edip şoňa görä bolaly. Çağan şunça işlerden soň ýetimler öýüne dala aýtylar. Murat, meni ýetimler öýüne berjek bolýaňyzmy? Seni hiç kime vermem. Ondan biz başka bir hakda gurrun etdiýäs. Şunuň aýdýaňmy? Hawa çynım. Hani urale. Ýaşasyn. bir ýalany başga bir ýalan bilen bastyr etmäge mecbur bolarsyň. Bolla. Netijesi erwet bolar. Gaýat neje? Häzirçe tawar. Hani ýörün ne fajan? Maňa şu ýerde garaş bolýarmy? Bolýa.
Aýdy beriň, näme gerekdi? Bir oğlanjygy okuw ýerleşdirejek bolan müdür bilen görüşip bilermi? Elbetde bir min. Näme üçin ağlaýar? Ağlama. Kaka men taşlap gidende menim köp ağladım. Kakan sen näme üçin taşlap gitdi? Aslında taşlap gitmekçi däli, ýöne erbede işler ulaşypdyr. Doganma belki islenýärler. Näme islenýärler? Öýden gaçyp gitmegi. Ferit, doganymy kimek. Siz çağany okumak hukugundan mahrum etjek bolýaňyzda. Çağan hosarlar bärde däldiýdi mi? Haýwat atmaň gardaş, maňa haýwat atmaň. Men size düşünüp gidip aýtdym. Bu ýer resmi idaret. Demek resmi namlar bilen bir iş yürüdülýär. Besir. Maňa akyl satma. Düşündim. Ulu kömek etdiňiz. Bu yer haýır tahawut guramasy äl, döwlet mektebi. Gynanma. Murat daýa aýdyp doganyny tapar. Murat daýam gowy adam. Hemmelere kömek edýär. Burnuň any. Başka kişi aýtmagan bolýar. Näme üçin? Yaran ok dip men tawsyrarlar. Nire tawsyrarlar? Efe, Murat daý. Göksuň dogany tapşaýyrlar ha? Öýden gidipdir. Göksuň gaty gynanýar. Ben günah deryasından bir küçük Uy, can kakılýar. Göksu. Dur gydym, dur. gördüğüm düş değilmiş. Men tapagy ýeremek Murat daý. Elbette girerdim oğlum. Girerdim. Oğlum, kulak as. Ertir girersin de. Mektep kaçıp giden oğa. Gitmen. Men mektebe almadylar. Men isläni oklar. Efe. Mektebe yokman gidersin. Sana söz berýän. Sabırlı bol. Menden bir zat haýyş et, şonu alyp bereýin. Ha? Masal şoýun futbol pökküsini. Futbol oynaman haly Hawa ýa? galýan. Murat. Bıçağa kim? Bamy? Efe? Diýmek ýeňtemden şey dipsiň-de. Şunu çöýlap maňa çağaň bardygyny aýtmasyň-da. Goýsyny bolgusyna. Ýene ogul bolup menden ýaşyrypsyňyz-da, he? Şunu çöýlap allapsyňyz. Bu çağan kimden aldyň? Diliň sakla. Ağzından çykýany gulagyň eşdýäm. Efe Ferediň ogly. Yalançy. Allaýan. Gyýdym, aýyp bolur. Wah, Efe. Balam. Näme boldy? Efe? Ece. Efe. Näme boldy? Burnu kanap başlady. Soňam özünden gitdi. Ýylma düşün. Yeterlik naharlanman soň çağaň en kagypdyr. Bu da ýokunç keserlere getiripdir. Bu bolaýan iş. Ýagny indi nähil worka, näme etmeli? Ünsü bolmaly bolursyňyz. Çağaň ogry idelmän görünip dur. Şu ýaşdaky çağalar öte nädik bolýar. Üns berilmese ul dertleri ýolup biler. Ene şu dermanlar alyň. Ýeligidär içirersiňiz, arasyny üzmäň. Lukman, efendi taýýarlaýynmy? Hawa. Yeni bildiräýdi. Kuşunyň diýençe garaşyp durman desene hasagana getiriň. Sag bolun.
Efe dur. Algama, derlersin. Kakan diýen etmeli Efejan. Näme üçin bilir Murat daýyn men kakam duruy diýerler. Efe dostlamyň biriniň ogly. Häzir şäkeriň daşyna gitdi. Maňa tapşyrdy. Şäheriň daşynda däl agry. Hemmez üçin Taňry ýalkadyn. Allah razy bolsun. Men näme demişim? Ýörün. Inniden weýle täkel kelläň agyrsa aýdarsaň. Ýaşyrmalyal. Gizlemelial. Düşündiňmi? Ýöne ýene izmi berseň näme? Seni iýdiňe iý bermejegime söz berýän. Ýöne bir zatdan mahrum galaryny öýdüp, hakykaty gizleseň ýa-da ýalan sözleseň, ana şonno köp zat Beýle ýitiräň. bolsa onda näme üçin sen şok ýa aladyň? Wah, men oglum gelipdir. Gel içeri, gir oglum. Zehramy ýartyň ha, Hudaýa şükür. Gir içeri, gel oglum. Gir hani? Ýür. Korkur ýar zat ýok. Lukman derman ýazdy. Men olary akşam gelemde getirer. Çörek dükana gitsekmi? Ýok. Ondan öň etmeli işim bar. İşin Allah'ın olsun oglum. Sag bol. Sag bol. Edýäniň näme? Çağalary idarlayan haramzada, ha? Ahmet ağa? Ağam, ne edip beýle boldy? Ne edip? Ömrüm humar oýnaýaly bir zat bolup geçdi. Çuwmedy. Ähli zadym elden alyrdım. Aýalymy, çağalamy, barny. Ýadyňa sal. Men şu ýere giren mahalym hemmeler öýür turardy. Men hemmeçe şeýle bolar diýdim. Ana şu pursat inni ähliden ýitirene ekeni. Ahmet ağam hoş geldin. Oho, ağamcan hoş geldin. Şeyda o ağam. Ağalar ağat et. Sen beygi adam. Nira yitirim bollun ağamcan ha? Görmedin ha? Ana geldi mi? Böyle yolluk alı teret. Stol tayinacaktır. İneyim. Ağama kofre tayarlı. Bir de gedek gelenine çubuğunu oğay. Sene elin güýçli ağam. Barny özüň tyrýan. Ağam. Men ulluhan ýalňyşlyk göberdim. Özüm adam bolanlygymda
Beýle zatlar men başyma düşmedi. Men günem agam. Özüň ýadgarmagyny goý. Dostlar, Ahmet ağa bar pul sıyırıp gitdi. Bir topar olup aňalyk galýar. Oň bellisini netsek näde ha? O burada da etmeli. Şu gece bu işi bir yan yüzle deliňde oňa nokat goýalyň. Uruluşyşymyz ýaly. Soň kagaza özüň gol çekdirersiň. Bolýa. Götürýän. Oyun menki. Etçe galadyň näme agam? Bu oyun. Kä gadanýan, kä ýitirýän. Köp zat oturdum ay. Nagyt pulun bolmasa şoňa gol çekäy. Aýyrdan şo kagadan ay mamur. Ahmet ağa öz agamyda. Kagaňy formula tursan gelşiksiz bolar ha. Ben koşulma Murat. Bergi bor. Başyk aýtjak dadyň ma Murat? Yok agam. Aýtjak zadym ýok. Agam aýak çek. Agam dur kömek etmek. Aho, öňüňe teresene dost. Bagışla. Murat. Hojoyun dükanyny taşlap şähere gidelince çykyp durýar. Aýdy ber suna. İşten çykjak bolýan. Howdurdyň gerek. Bu ýerde seni gyzyklanýan bir jatatlar Murat diýip. Sen maňa kömek etmäge borçlusyň. Saňa satyjy gerek dämi? Gaty görme suna. Sen bilen işleşip biljekler. Kimdigine äwelli adamlar bilen işleşmeli bolanlar perişdetirýän. Aýalym kyngyna düşende bolsa, Bu arada aýrylşmakan oýlanmaly keningde. mejbur boldum. Men seni hemişe söýýädim. Aýdýan lan kiçi dillen bärden çykýar suna. Indi öňküler ýaly ýalan sözläp bilen o goýdyan ha? Goý şeýle bolsun Murat bey, görüberersiň. Näsengem senden hakkym alar. Merwe, Gurrunňyzy bermäýin diýdim. tanışymdy. Dükanymyza gutlady. Ýöne guruluşyp durduk. Düşündüm. Efe nähili? Gözden salmajak bola görün. Gowulunşa. Adam gowuluşar. Lukmanyň aýdan näseňiz elbetde oňatlaşar. Kakatyna habar getirdiňizmi? Efe'nin kakası şekerin daşına gitti deydi mi? Aha. Aslında Merve. Gel berik. Borda, soňurlaşar. Gerçerik.
görüşüp bilerim kaka. Sen o bir ben nereden tanıyan? Muradymy hastahanada tanışdyk. Bir garry adam halat etdi. Merve, ol adam oğru. Näme? Eşdiýäňmi bagam? Eşdiýäňmi? Näme halmat? Şunu siz gaçyrypsyňyz diýýär. Taňryal kadın. Teniden beýle adamlar bar o. Kaka. Yen aýdaýynmy? Ha, yen aýdaýynmy? Göwüle etkinçiklen garaşaýlyk aýlygyny elinden alanny. Ananamok. Gijetini gündüz edip işlän adamlaryň çöregini gözdikendigini. Beýle iş etmez. Gecicik çağalar ağlap, oğurluğa uğra düşini. O beýle adam däl kaka. Bolya. Kakan edini ömür boyu tegmil boljak ýa goýduň da. Yok. Merve! Merve! O biýetme ununma. O barıp yatan yalancı. Merve! Merve! Yalnızını taptın mı? Tapmanda tapdym moly. Çödgüt taplanok. Onu tapardyň enim. İşleň uğruna gidiýär. Sen bagtda adam ekeniň. Salamu aleykümler. Salamu aleyküm. Salam. Oo Murat, senin merdemi? Necati, seni bu yere haydi şemal getirdi. Mumtazi'ye uğrayacaktim, özü yok mu? İman akidenden oradan aradan çıktı. Eşitmer miydiniz? Ne ettin ay? Çağa cennetten mi oldun? Bu ne el beyle oldu? Bu acalla. Vakti gelen son, gati ilaç adamdı benimle. Geçen hep de gelip bilmedim. Size koydum dükkanı. Hayırlı olsun. Bizi yürüyer onunla Necati. Dur ağam. Belki benim Murat'ım kömmek edeger. Oğlum yürüyün adamdır. Barından kıskanmaz, boloncağından paylaşar. Mumtaz ağa bağamız bilen bile hepde de bir gedek muğut çörek paylardı. Men hayır sogap bolsun deyip hepde de bir gedek mätäç adamların muğutunu çörek paylardım. Gurrun olmadı ağam. Tanrı yalkasın. Necati, ödün gelip alarsın da. Hava. On zaman bir işmeleğin bize Murat'ım çağırırım. Eğer ruhsat etsene. Onu hemen ruhsadı. Murat ve koşulmak istese hüvüs bilen. İstler, hem istemez mi? Yer onu akşam görüşürüz Murat'ı neyim. Hazırlıkça sağ olun. Baş etsene, sağ olun. Gelip durun. Akşamın hayırlı olsun ustu. İnne köydek sana da karışıyaz. Ne deyip bolsa? Elin özün dert görmesin. Sağ olsa. Sağ ol. Elçek yerine bereket versin. Onu vakit yitirmeli. Yör.
Peygamber serwerimiz sallallahu aleyhi ve sellem adamdan gymmatynyň ýagşy ahlak bilen ölçüljegini aýdypdyr. Ýagşy ahlak barada sorulan bolsa, yalan sözlemezlikdir diýipdir. Hemmämiziň bilşimiz ýaly yalan söz adamy dünýäde bigadyrlyga, ahiretde bolsa cehennemeldir. Her bir musulmanyň bilmeli zady Allah boyun bolmagyň şertleriniň biri yalandan daşdyrmakdyr. Çünki hakykaty gizlemek özgölüň hakyny ýemek diýmekdir. Allah bizi kişiň hakyny ýemekdenem, haram ýemekdenem gora bersin doganlar. Amin. Bärigem çörek getirin. Bağışlaň baş etini. Şolaryň paýla. Çörek alym agam. Çörekleri alym. Brady boşrak. Demiň etini oku. Bu gatky iş. Allah kömek edýär. Ana näň Murat? Şu görýän adamdan käbir hyzmat diýipdiň şu işleň uğruna. Ama ala başga işler ýok ýaly. Allah olar gora bersin. Amin. Hoş geldiňiz. Nara hazırçyk getirýän. Sağ ol oğlum. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Ağam, dur, ayak çek. Galydymdan, meni günüme goý. Dünýäde menden başga nebsiň arar adam käne, galydymdan. Kim bizning sebäpkär men? Ağam, garasana. Ahmet ağa, Ahmet ağa. Yaxşymyň? Bu bolan zatlaň ählifiniň sebäpkäri. Men ağam. Seni humar oynamağa iterenem. Dudaga düşürüp kıyın gününe koyanım men. Şo gece elin çuğmayan tutulmadın. Biz hile kurduk. Haywan, wojdansyz. Ahmet ağa, kulak as. Sen men ömrümi kül etdiň. Ağam. Oğlun canı koyup attınla. Öyden açıptır. Näçe wagtdan beri habar yok diýerler. Oğlum. Bir gün köçäň uğruna jetetini tapsaň, bilik koy. Gan horum ödüňsiň. Ol aýdypdy. Men gan horum. Sensiň kaka diýipdi. Kulak as. Eger isteseň oğluňy halas edip biler. Menem kömek edeyim. Ýöne ilki ödüňi el al. Ödüň dursa. Atadyň ýadynda sakla. Siziň öýüňiz nirde? Biziň öýmedimi? Bilemok. Bilmeýän tatlaý çagaňyz barmy? Bar. Onna belli. Çagaňyz nirde bolsa öýüňiz hem şo ýerdedir. Koçy tan barda yat. Mihmananyň ýatmak bolmaýar. Mehmanyň haýşy ýerine gaýtarylmaýar. Sen güýçli bolmak üçin häzir ýatmaly. Onna bolýa. Gijaňyz rahat bolsun. Gijaňyz rahat. Gijaň rahat Gijaň bolsun. rahat. Çağaň nerede bolsa öýüňem şo ýerdedir. Nähil dogry aýdylansyz. Görün ha men köçede, oglumam köçede. Keypin açırma ağam. Ondan peyda yok. Sen ýada apsan. Istesen geçip yat. Yer gijaň rahat bolsun. Gijaň rahat.
baş üstüne. Sağ ol. Allahu ekber. Allahu ekber. Murat dayı. Men mektebe ötmellämi? Gidersen ýöne ilki gutulmaly bolsaň. Oturlama. Ýok, gutulan ok. Ondan biziň nire bar ýanymyzy bilýärmi? Nira. Goýak suwuň doganyny gözlemäge. Onda bolýa. Gidiberin. Size ruhsat edýän. Gel han oğlum. Allah yoluňyzy açyk etsin. Sag boleje. Sağ olun. Men üçin ähli işiň taşladyň. Häzir men gurumy goýarlagam. Ilki Serkan tapçak bolaly. Tağıman gitip gel balam. Şonom ýadyňdan çykarma. Göksu. Gel gyýdym. Gel balam. Göksu gel beri. Kakacan. Balam. Kakacan. Gyýjagadım. Serkan gitti kaka. Dogonyň taparsyydym, gaýg etme. Göksu okudan giyecek halyan kıydım. Ejem diýen net gyýdym bar. Bizden gitme bolýarmy? Bolýa gyýdym. Efasa olay geldi. Bolýarmy daýy? Berde näme işiň bardy? Serkana kömek etmäge geldim. Oğlum bardy gaty giýçi ýadyňa düşüp durly Ahmet bizi günümize goý. Güler. Men size adar bermen. Biz üçin sen özüň azar. Oğlum sen zerarly etdi. Gayrat edin, ejade berin. Sen Ahmet'in kumarvat ülpetlerin birdemi? On şeýle güne sen sallyň. On soň näme üçin ijada bereyim? Tebe oğluňyz üçin ondan o iş edip bilmersiňiz. O nähili? Ne hilse şo. Serkan tapmak üçin yamanlaň dünýäsini oňa tülýän erwede adam zerur. Ağlama Ahmet. Göz ýaş ederden gaty giýçe galyň. O hinelem sporta gatnaýamy. Gatnaýady. Ýöne üstünlük gazanaýyn diýeni hokdy. Medallara da gawagnam galdyran hokdy. Çilime öwrenli. Öýe bir näçegidek terhoş ýagdaýda geldi sen ýaly. Son huwatlar haýdy kulu watnaýady. Şu ýere gatnaýady. Ýöne men bark gördüm. Hiç kim hiç zat bilenok. Polisiýada çäre tapmady. Ol ýaňy 18 ýaşynda öldürdi. Zor bilen onu öýe getirip bilmerse. Onu bize mi göreli? Kıyın günne derdim paylaşan bolunluğumda belki sana kömegim degerdi. Ýöne sen hemişe men Allah'ın gowy berdiňe. Men ýagdaý aňan makalym bolsa gaty giýjek galan ekenik. Birini gözleýänmi? Biz Serkan gorkmagyň hosarlary. Bir jemir. Kenan ağa.
Awa näme hyzmat? Bizde näme kömek? O soňky döwürde görünen ok. Dogrymy aýtsam, ýanynaky dostlaryny mene halamadym. Eýte dostlary kimlerdi? Olar tanaýarmy? Direksiz oglunary meňge. Onsuzam tutuksuz ol. Soňky döwürde ýalan sözlemänim çykardy. Görnüşi ýaly çağaňyza buýurup bileňde goýdy. Bilýän ýakyn ýoldaşlary ýokmy? Badyr aýdamok. Gejesi gelen watam şu hatlar gurrun berdim. Hiç peýdas bolmady. Orda sag bol. Ağam. Ayak çekdeginde aýdy beriňi. Ağam, Serkan maňa jaň etdi. Ýagdaý gowdy eleken. O nähili, näme bolup duraň? Kömegiň gerekdi. Menem gittim. Çiýişden ýaňa gözleri çalaja görünýär. Meni bir adamyň ýanyna gitdi. Ol pully uruş guraýan eken. Ağam, tälim çaýtma beriň. Meni şu wada gowur. Pul uruş bolug näme? Ey Allah, men däl etjekpi. Ol uruşda uly pul goýulýar ağam. Ol adam nerede? Sport enjamlaryny tatýan bolgusy bir adam bar, Aziz Zafer. Serkanyň şo ýerde bolmagy ahmal. Onuň biri bagladym diýdi. Ol uly kumar ağam. Ömrüňi ortaga goýulýan uly kumar oýny. Awagam, ýagşy. Alada galman gowur. Bol ýagat ýagşy. Buýrun dadyňyz taýýar. Garaşy ýatagym. Baş bitdine. Bol ýa, tag bolum. Gulagat ýa näme hyzmat? Eşiňizleri? Hoş geldiňiz. Biz Sarıyer tarapyndan täze boks salonuny açmakçy bolýarys. Enjamlaryň ekletini bir ýerden alallydyk. Aýagy üstünde durmaň, oturuň. Sag bolun. Iň arzan bahalar bizdedir. Men eger derrewsi üçin rahatlaň sany ony ýazaýyn. Bir giň bagymydan bar. Gözlerden sowa. Gözden sowa diýdiň. Özüň bilýän. Hem bilen görýän uruşundan pul gazanyp bolanok. Ýöne sowrak ýerlerdäkiden Men beýle zatlardan habarym ýok dost. Biz işi kanun boýunça ýöredýäs. şeýle de bolsa anha telefon belgem. Birden gerek bolsa onu ýagşy. Sag bolun. Şeytan barda ağzını burnunu küle uğram etdiye. Aslında pul goýmak gaty girdejili bilýärmi agam? Ucundan bir tutup bilsek syptyrmar. Aranmaz baý bolar. Murat, sen däl räpin öýdýän. Ýok, däl rahmok. Gatyçynym. Bu işte uly pul wa agam. Men sana nädip onandym kam? Sen niýetiň o däle? On soňam biziň humarly oýunlarymyzdan tapawdy ýok ahry agam. Onda da wagty gelende 500 000 1 milyon pul taşlak gaýdýar. Şeýle dämi? Ola dogry. Sen mamla. Şey diýsene. Öwrenörsiň. İki çörek bersene. Ertirňiz haýyr. Arma görüň. Bahar bolun. Bize mi iş elimizde girelle? Sag bolun. Oğlum, Alo. Böyle. vereyim. Bäri 3 çörek.
Ursana, ur. Hoş geldin. Bağışla uğrayım tanımandır. Ay yok düşünýär. Kim üçin oýnaýar ha? Men yollaşıma tavşırdım, o şey yol görkedi. Onda şovlu olsun. Ýaşy. Ursana, ur. Oçum tayyarmyň? Teret ähli pulumy saňa goýduk. Bu soňky ýeňiş agam. Ondan soň diýen pulum berersiň. Bolýarmy? Bolýa goçum bolýa. Sen näme meni öýüňe kakýňdan ýakyn taýyan? Hawa agam. Onna maňa anan. Men sözüm sözdür. Men taňa ýalan sözlemen. Gaýgatma. Alan şuny. Bu taňa gowy bolar. Gowar, pökki aly bordyň, pökki aly. Anador, Bu ýetkinjek bilen gurrugymyz ba? sen kim borsun? Kakady. Men günäm geçmegiň üçin taňa wagt gerek Men bor. üçin janyň hupasyna salan. Terkan, sen üçin janymdan geçmege taýýar. Menden kakyň ahyry. Ahmed ağa. Inni ogluňa öýe gideli. Seni bir gede kakamyň dukanyna gördüm. Ejem öýde garaşady. Ýöne kakam teň ölen gitdi. Kakam bizden sen ogurladyň. Ýöne inni ýerine getirdimi? Ona menem. Menden razy bolagam. Radylaşdyga, unutdyňmy? Kakam 40 ýaşynda. Menem şoňa golaýladym. Ömrümiz ýene sowrulyp barýar. Seni gaty gowurýan ejeň. Her gün sen üçin göz ýaş dökýän gyjygyň ba? Gök suw agatyna garaşýar. Seni şoň kömek bilen tapdym. Doğancığım. Oğlum. Bahalam. Menden sorajak dämi? Sorajak. Ýöne gorkýan. Menem senden arazy dyrnagym. Ýöne senem menden arazy bol. Arazy dyrn Terkan. Arazy dyrn.
Ağırttım ötü soruyan. Ağırmadı. Oynettim. Oynettim. Oyun oynettim. Oynettim. Kaçmardın. Gel kaçmardın. Gel yan sana. Tuttum. Oynettim. Bir oğlum vardı, iki bollu. Yönemen küçücük ha. Beýle kiňirem ol olup baranok. Belki göksu gelendir ha. Efe. Efe, Ağırdı mı? Yok ağıranok oyun ettim. Dur göreyim hani. Gel hani. Hoppa. Hop. Marat, Biz ilata hyzmat etiş müdürlüğünden anha çağana urulan şu aýdyşym ýal tüýketme uğry. Çağan näme bolanjagyny kim bilýär? Kakas çağany muňa tatandyr. Sen diýäň näme, ha? Dur dost, ýuwaş. Murat dayı. Gel oğlum. Teň maňlaýyňa näme boldy? Yıkıldım. Kakan nerede? Tütsühanada. Kakaz tutsuhanada olansan biz seretýäs. Men göwnüme oňa seredilmeýän ýal bolup dur. Bu näme diýdiňiz? Biz çağa ziýan berýäsmi? Biz düşündürüşini alalım. Siz öz wezipeňizi berjaýdyň. Bolýar. Hani? Murat dayı. Murat dayı. Efecan, öýde zadyň barmy göreli? Melek dayı. sabırlı bol balam. Sabırlı bol. Feredin tutulan giyeceği sizem şu yer dediniz ahiri. Kakaz çağın maňa tapşyrdy. Onu ödüm al kaçmadyma. Oňa ziýan ýetiremok, çynmaý diýän. Men iştat göremok. Gören bolsam ýagtyarly adamlara habar bererdim. Sen tetelli adama kim çağasyny anansyn? Hayran galaýmaly. Indi men düzeldim serkerden düşüneňizokmy? Eger düzelen bolsaň, şu bolgusuzlukda näme işiň bardy? Polisçi şu ýere näet barandyr diýän serkerden men çaňatdym. Men habar berdim. Diýmek, Türk polisiýasyny kömek etmek saňa alypdyr da. Şeýlemi? Bağışlan serkerden. Onu men näme etmeli? Näme etmeli? Gıydımdan taş durup, onsoň işe başlap bilersin. Häzirem çak taşaryk. Saňa taşaryk çık diýilýär. Hani, aýtda oňa. Ogurduňmy? Tutsuhanadan täze gelendiňmi? Epäň kakasy bilen goňşulykda bolanyňmy? Maşgalalyňmy? Düň giýje pyçaklananyňmy? Yeri, aýtda! Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş.
Ben bir cahil ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su senin mi?